Dörecilik çevresi Göktepe Travlan Medeniyet Öýünde dowam etdi. Bu ýerde Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar adly şygarasyna asarlara ýan salýan distançylyk sungaty atly dutar we beýleki milli saz guralarynyň sergisi ýaýlanmaly. Indi distançy bagşlaryň konserti geçerli. Dutarym onuň bilen baglykda aýdym saz sunatynyň umumy adamlar gymmatlygy diýilip ykrar edilmegi halkymyz üçin aýratyn ähmetliler. Ol paraxaçylaň we dostlugyň nişany bolan milli aýdym saz sunatynyň midemet ähmetini aňladýar. Köki asarlaryň jümmüşini ozaýan bu sungatda paraxaçylyk dörediji halkymyzyň durmuş felsefesi we ruh gymmatlyklary jemlenýär. Bagşy sadanylar döredijiligiň öýül boşly mektebine kemal getiripdirler we bu sunaty nesilden nesile geçiripdirler. Garaşsyz watanymyzda bagşyçylyk sunatynyň öwrenilmegi we giňden wagt edilmegi halk sadanylarına, distançylaryna aýratyn hormat goýulýanyň tutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Alkadamynyň ýyly döwlet geler bolsa adly kitabyny Türkmen halçy dinanlarynyň zikini bilen dutarda saz çalmak sunatynyň arasyndaky baglanşyk inçeden beýan edilýär. Türkmen halk saz guralary häzirki wagtda durly orkestrlaryň düzümine ýanglanýar. Şolaryň hatyryna dutar saz guraly milli saz medeniýetimizde öňdäki orny eýleýär. Dutarçy sadanlaryň çykyşlary dönemine dünýäniň durly halklarynyň sazlary, şolfana nutgaw sazlar giýdilen konsert maksatnamasyna aýtalynmajak öwüşün çaýýar. Häzirki döwürde ýaş dekinler öýlerini halipalar bilen durly festivallary we döwlet derejesine geçirilýän konsertler atnaşýarlar. Durly ýurtlaryň aýry sahnalaryna çykyş edýärler. Munyň özi kalplarda baky ýaşajak sungaty döreden meşhur türkmen bagşylarynyň ýollarynyň münasip dowam etdirilýäniň aýdym tutnamasydyr. Häzirki zaman halk bagşylary hemde sadanlary milli sunatyň däplerini saklaýarlar we sürýärler. Distançy bagşylaryň konsertine atnaşanlar bu asarly ýörelgelerin ösüşiň täze derejesine çykýanyny aýdym görkezdiler. Konsert maksatnamasyna saz guralyna ýerine ýetirilen durly sazlar, distanlardan parçalar, meşhur türkmen şahyrlarynyň goşgularyna döredilen aýdymlar girdildi. Çykyş edenler ajaýyp aýdymlary, halk döredijiliginden nusgalary we halk sazlaryny ustadlarça ýerine ýetirdiler. Olaryň çykyşlaryny tomaşaçylar dowamly il çapyşmalar bilen garşyladylar. Bu çäre Türkmenistanyň baý medeni mirasyny gorap saklamagy hemde wagt etmegi maksat edilýäniň aýdym görkezişi boldy. Munyň özi UNESCO-nyň maksatlaryna we wezipelelerine laýyk gelýär.